seltekisi bewenjik. Bir bar eken, bir ýok eken. Gadim zamanlarda bir bewenjik, bir dalajyk, bir böwrüjik bar eken. Bulan üçüsi dost bolup bir ýana gezmäne gidipdirler. Barýakalar bulan ýollaryndan bir suwly ýap çykypdyr. Bular bu ýapdan böküşmeşik we bökmekde ýyda galany iýmeşe edýärler. Öňürde bewenjik bökýär. Ol püp gidip onda düşýär. Ýydan dalajyk bökýär. Oň ayagy suwa degýär. Böwrüjik bolsa böküp jürp edip suwun içine gaçýar. Bewenjik bulan ikisinin lakly katyp gidiberýär. Gidip barýaka, bewenjiň öňünden bir garga çykýar. Hey, kargacık. Kargacık. Seni iyiyinmi he? Kak, sen meni iyicek bolsaň, çünküm bilen karnına yarayarın. Kak, Tak ettim dala giydim. Tök ettim döwre giydim. Seni nemecik he? Diýip onuň lakly katyp gidiberipdi. Gidip barýaka, oň öňünden eşeklice garry baga çykypdyr. Hey, eşeklice baba. Seni iyiyinmi he? Ha, sen meni iyicek bolsaň, şu eşek taýagym bilen urarda garnyňy ýaraýar. Tak ettim dala giydim. Tök ettim döwre giydim. Agıllap oturan gargan idim. Seni meni nemecik. Diýär-de onuň lakly katyp gidiberýär. Yine gidip barýaka, oň öňünden torumly bir maýa çykýar. Torumlu jamayacık. Seni iyiyinmi he? Eger sen meni iyicek bolsaň, ayagym bilen kakarda garnyňy ýaraýaryn. Tak ettim dala giydim. Tök ettim döwre giydim. Agıllap oturan gargan idim. Eşeklice baban idim. Seni meni nemecik. Diýär-de maýanam lakly katypdyr. Bewenjik ýene gaýşarlyp gidiberýär. Barýaka, oň öňünden aşyk oýnap ýören oglanlar çykýar. Ine heresine kenek, ine duydum. Alsana. Oğlancıklar. Ey oğlancıklar. Men sizi iyiyinmi he?
Eger sen bizi yiyecek bolsaň, kenemiz bilen urarda karnını yarayar. Tak tak etdim dalyk idim. Pök etdim böwrek idim. Agıllap oturan gargan idim. Eşeklice baban idim. Torumluca mayan idim. Sizi meni näme diýip olaram lakluk atyp gidiberýär. Yine gidip barýaka, öňünden suwa barýan bir topar gyýyp toş gelýär. Hayırlar, hayırlar. Niye mi? Men sizi iyiyim mi ha? Eger sen bizi yiyecek bolsaň, kıymamyz bilen urup karnyňy yarayar. Tak tak etdim dalyk idim. Pök etdim böwrek idim. Agıllap oturan gargan idim. Eşeklice baban idim. Torumluca mayan idim. On oğlunu orup idim. Sizi meni näme Bularam lakluk atyp gidiberýär. Yine gidip barýaka, öňünden bir kerwen çykýar. kerwen maşy. Sen şuduran kerweniňi şudurşyny iyäýin mi ha? Eger sen bizi yiyecek bolsaň, hemmemiz üýşüp seni urup Tak tak etdim dalyk idim. Pök etdim böwrek idim. Agıllap oturan gargan idim. Eşeklice baban idim. Torumluca mayan idim. On oğlunu orup idim. 40 gyýdy gyryp idim. Sizi meni näme Şeýdiyäde olaram lakluk atyp gidiberýär. O gidip barýaka, bir garryja mamanyň çatmasynyň üstünden barýada. Ey mama, arca mama. Mene seni yiyecek. Vah vah hey oğlum. Yiyeyseňem bordy welin. Sen gaýsar bolupsyň. Bir salym yatyp dynjyň al. Men sana bir ýaglyjy kömeç pişirip bereýin. Bor mamacan, bor. Böwünjük muňa ynanyp, yatyp uka gidipdir. Garryja mama bolsa, kesegisini otda gyzyryp, ýagşy gydandan soň böwünjüň garnyndan matypdyr. Böwünjük tark edip ýarlýa bolýan. Böwünjüň ýuwdan adamlarynyň hemmeti çykypdyrlar. Olar beýenşip, Vay! çıkıp gidiverýärler. Şeýdip, garry mama bütün canly janlary aç göz böwünjükden dindiripdir. Olar soň arkaýynja ýaşa beripdirler.